Hemmäňe salam. Siz Texnahoz kanalyna we bugün biz täze sirli boks atly rubrikamyzyň birinji videosyny düşürip başladyk. Sirli boks näme ilki bilen şoň bilen düşünşeliyik. Bilşimiz ýaly ýurdumyzda bir topar elektronika magazinler bar. Ýöne gynansak da haýsy magazinle näme satylýanlygyny bilmek kyn we özüňe käbir tawarlar gerek bolanyny onu nirden aljagyny bilen ok. Biziň esasy maksadymyz magazinler bilen bir işleşip olardan belli bir önümleri çöplep olar siz bilen tanıştyrmakdyr. Sirli boks rubrikanyň esasy şertleri bar. Birinji şert bu magaziniň bize uğratýan tawarlaryny biz hiç il bilemzok. Netijede biz korobkany açabızda içindäki önümi siz bilen ýagny tomoşaçylar bilen birinji tapar deňlikde görýär we öz pikirlerimizi paýlaşýar. Ikinji şertimiz bolsa biz şol boksyň içindäki tawarlar barada diňe öz pikirimizi aýtýar we hakykat aýtýar. Onu bir hiç ile öwüm dogam arşa galdyrjagam bolamzok, gaýt tersine pese düşürjegem bolamzok, halasak. Halaýasýas, halamasagam gowda eleken halamadyk diýär. Ýöne bellemeli bir zat bar. Bizim halan zadymyzy siz halaman bilersiňiz we edişon ýal tersine bizim halamadyklydymyzy siz halap hem bilersiňiz. Bul bir bizim pikirimiz esasy niýet sizi tanıştyrmak we nirde näme alyp bolýanlygyny aýtmak. Gyzykly bolsa çaýjagyňyzy demledeýäňiz. Bize eýýam demledik hem zadymyzy öňüňize süýjüjüňizi hem çekýäňiz. Bize şo niýet siz näme ýaňyzy bilemek. Umuman başlayas. Bilinkinde baklanısın hakanlı. İlkinci bolup bize birinji sirli boksy bizim köýne dostumuz bolan TCL Türkmenistan kompaniýasy uğratdy. Ýatlatýan TCL'in Türkmenistanda resmi distribütor hem bardyr we olar bize ina şular ýaljy, gowja, üt köşejek, delje korobkany uğradyp durlar. Dogry aýtsam içinde näme badygyny bilemok. Häzir açýas, seretýäs we görýäs. Açdyk bıçağımızı ayardık. Bay bu. Böyle bar topar. Yaman gyzykly zatlar. Bak. Boldy. Yok. Korobkany açdyk. Gelin onun içindäki zatlar bilen tanışalyň. İlkinji görýän zatymyz bul TCL Move Audio naushniklary. True Wireless stereo sesli naushniklar. True Wireless stereo sesli barada naushniklar barada videomyzdan bady onu aşağıda kommentariýada goýaryn. Biziň iň birinji videolarymyzdan biri. Azıcık ses bilen problema bardyr. Aňyrda gulagyňyzy näme dip çykýar diňlersiňiz de pesrak sesle goýup. Ýöne gyzykly video aňyrda da bir gyzykly zatlar aýdyp beripdik. İkinci bulom naushnik bulýam has gowra modelide meňde renkem gara. Bul ak, bul gara. Üçüncü bul görüşmez ýaly planshet. TCL adi. TCL Tab 10L planşeti. Sonku dördüncüm bul smartphone TCL 30 Plus. Häzir bulan hemmesini bir-birden açarys we olaryň içi bilen tanışar. Gelingini ýanky önümleri kiçiden ula seredip başlaryň. İlki bilen täze naushniklar seretýär. TCL Move Audio diýär bu naushniklar. Korobkada suratyna görä Apple AirPods Pro'lara meňdeýär. Häzir muny açalyň ýapabilmän. Korobkasy erwetler. Dogrymy aýdyn, korobkasynyň materiallarym bir 10 ýyla taht arzan kagaza däl. Elbette AirPods'un kıyalakı saat nemede del, içinde de prostoyla plastik, karton del şu zadına. Görüşmeden içinde naushniklar özü var. Zaryat vermek için kabel USB Type-A bilen Type-C'den eýýän zaryat alýar. Bu bolsa naushniklaryň täze paketlerini anlatýar. Ýa-da şoň bolsa köýne naushniklaryň hemmesi micro USB'den ýa-da Lightning'den Type-C podjarkalary. Serede aydam.
içinde ina şul näder bunu aýratyn gaýdyp geler, gatty gowy. Kağız var, onunla instruksiya dur näde patkurçy etmeligini, nauşluklar telefonu. Bolly başga gyzykdyr zat ýok. Bulary aýyrýar. Şu kağızı şunun içine gaýdyp geleliň. Bunun içinde bul bahada hiç hilekada başka производительлерде duşmaýan zonýaraklarda. Bunun içinde nauşluklar tünýetden ýörütür ziýinjikler var. Egerde nauşlugyň özündäki oturdulan standart rezin size gabat gelmese gulagyňyza elbetde ki herkimin gulagy başgaça öyle bir ýerine kiçiräk. Mesela men gulagym kiçi we wakym nauşluk takamda men diňe iň kiçi rezinkalar takmasam beýlekler bolanok. Berde ina güni size korobkadan wybor kodurlaýar TCL kompaniýasy. Gulagyňyz uly bolsa ina bäl has ullukan rezinkalar, bulam iň kiçi razmerdäki rezinkalar. Kabeli nauşlugyňyzyň özüne maçyk göreliň. Tom AirPods taqýalyk daşynda kağızjygymma nauşluklar çözülmez ýalyk aýyrýar da plastika merwetdäl ýa nauşluklaryň özü bärde 3-nji komplekt rezinlere ýa nauşluklaryň özüne otýar. Diýsen gowy meselem diýeli şunýalyk rezinler diňe has gymmat nauşluklary duş gelýänler beýlekler arzan görnüşdäki nauşluklar olar hemmesi ýöne default ýöne ýekje rezinka bilen uğratýarlar boldy size gabat gelmese götürüp görmerler gabat gelmedi bolýar. Nauşluklaryň özüm kän bir agram däl aman gowy materialam gowy eliňe ýakymly plastik ak AirPods Pro meňde ýa o AirPods Pro meňde ýöne ondan azajyk daýyrak we AirPods Pro'da ýalyk aýajygynda knopka ýok. Diýmek upravleniýalar polny sensorny ýöne köy AirPods taýýarak. Gulagyňyza takýas. Oturuşuna hiç ýeri söz ýok. Gulagyňdan gaçanok, daja özündäki default rezinkalara ben gulagyma gabat geldi ýöne birden bolmasa ýene has geçetemma. Özünde indikatorjyk bar. Neme? Nauşluklaryň ikisinde de ol şuada ýanyp öçüp dur. Bilema patkulçy etýän garaşýanlar da any patkulçy etjek bolup görür. Telefonumyza we barlalyň. Bluetooth açýaňyz poýskitge gun TCL Move audio diýip nauşluklar tapylýar. S108 üstüne basýan patkulçyny bolup bagladyk. Gelin bir aýdym ýakallanýym. Munyň näkile gaýtjanyny barlap görelýär. Erwetdäl. Azajyk baslar ýetenok. Çalaja ýöne bu bahada diýsen gowy. Şu wadyna maksimum gatylygynda goýdum. Daşyndan hiç ýylak ses eşdilenok. Sebäbi nauşluklar vakum rezinkalar hemme sesleri öçürýärler, daşyndan hiç ýyl ses gelenok. Daşwat öz aýtýan zatdanmam özüm eşdemok. Sesi iň gatysynda dur. 10 ýylyk sesi bir alyp barýan gata diýip biljekkel. Meselem käbir ýagdaýda sesi ýetmezçiligi bolup biler. Ýöne onno da ýende bahasyny ýada salýas nauşluklaryň. Bahasy barada videoň soňunda görüleşer. Bahasyny ýada salýas we öz bahasynda diýsen gowy. Başga da bir aýdyp açyp görelýär. Ýa gowy. Ýok, gynasakda nauşluklar çykaramazda aýdym pauza bolanok. Ýok, ikisinde de işlenok. Sağ gulagy ilk sapar degemizde aýdym pauza goýýan eken. Näme aýdyp başlady. Çep gulagam şonýalyk, şo bir kereket ýerine ýetirýär. 3 sapar
klik etsen onda yap inni kaydıma geçiriyor. Aha. No, 3 klik cep kulağa bassanızım oyun kaydıma geçiriyor. Umuman elbette zaryat saklayışın zaten elbette test edip görmeli olur. Ödül şu var t-shirt aydıp olmuyor bu arada. Yönü bakatına mikrimse degan navushnik. Sebebi dizaynı mı kodun? Apple AirPods'u mengde ya hakikattan ham. Bilmedim de. Men üçin gowy. Men elbet görmedim. Esasy meni hayran kaldıran zat bu şu rezinkalar. AirPods ülünü minimum $150 $200 aralığında başlayan bolmaly ýalňyşmasam bahalary. Bu diňe onun Pro modellerinde şu rezinkalar ba. Berde bolsa arzanjak navushnik gawat gelmedimi? Default rezinkalar jedip çekýän, ayırýan. Buna malýan da ýerine tıkyk goýberýän. Navushnik bas patlatsan Google Assistant hem çağırılýar eken. Orada tıkyň ýerine oturýar. Ayırýan. Bolmadymy? Öňküň ýerine tıkyň. Umuman elbetde bolýar. Bulan uçlar çykarýar we inniki para seredeliň. Gelinini inniki nauşuklara seretýäs. Bul TCL Move Audio S180 nauşuklar. Görüşmüz ýaly bu korobkasy azajyk eýam ýankydan ullurak, daşynda bir näçe ýazgylary bar. Tak ANC diýä dogry mesela oňa näme diýeni düşünemok. Transparency diýä bul transparency mod bolany AirPods Pro'larda bilýänsiňiz daşky sesleri eşitmek üçin niýetlenýär rejim bar. Bu nauşuklarda da şu rejim bardyr. Mesela köçeden ýörüp barýaňyz, aýdym dinleýäňiz we daşarda bolup ketýän zatda sesleri hem eşitýäňiz mesela maşynyň sesini, adamyň sesini hem eşitmeli. Bul bir saglygyňyzy ýany ýetirmeli üçin hem gerek funksiýalaryň biri. Üçüncü ikonka bul 30 sagada çelini işläp bilýär diýip bellerini dur we jaňlary kabul edip bolýar diýip aýdylýar. Yende bir nakleyka jokba Active Noise Cancellation 92% diýär. Egerde ýa-da transparency rejimi öçüremizde onu daşynnak gelýän şumlary şuma podavleniya bolýar da 90 köterimli çelini öçürüp bilýär diýär nauşniklar şumy. Ana açalyň görelýän içinde näme? Bular vakumly nauşniklar ýanky alat. Rezinkali nauşniklar. Näde bunu açýas we içinde näme dagyna seretýär. Doly mesela ýaman gyzyk kılmaň şu nauşniklary öwrenmek, näkilikdigini bilmek sebebi bular suratda gygorkozunlaryny Huawei FreeBuds nauşniklaryna beňzeýärler. Men bilişime görä FreeBudslar diýen gowy nauşniklar bolmaly. Tak, eýýän berde materiallar üýtgoýa, ýanka garamyzda prям yaman gowy kardon. Apple'ın почти Apple'ın ýakyn diýsen bolýar, içinde ýanky instruksiýa berde eýýän nauşniklar aýratyn, keýsem aýratyn gelýär korobkaň içinde. Keýse çykaraly, gara aýraly nauşniklaryň özi. Dizayny bilemok, näme bilen deňeşdirjek, men bilemok. Edir bular eýýam Apple AirPods'a meňzänok. FreeBuds'a da Huawei'in FreeBuds'laryna da meňzänok. Şolaň ikisinden garlan bir zada meňzeýär, ýönüni de umuman erbede görnenok. Simbolem gara renk. Ütköş görnýär da gara renk akna uçuklar eýýam hemmekçi öwrüş diýsegem bar olary. Kulakda oturuşunu da söz yok. Bir bular takıp ılgasaň, ýöreseň, işleseň, bir zat boljaga meňzänok. Ýöne gynandyrýan zat ýok. Tutarbandyr. Ena bunda da bar eken rezinkalar, goşmaça rezinkalar. Bulam diýsen gowy. We zaryat terme üçin niýetlenen kabel bulam görüşmez ýaly Type-C'den zaryat alýar. Ören gowy berde de bir iki ýöne näme düşünür berde 3 tane rezinka bar muň üçin. Ýok, 4 tane rezinka bar. Okey, gelin ini. Keýsem açyk görelýän bulam eýýän AirPods'lary alyp çözülmeli ýonka dolanyn. Bu keýsin materialy ýankyňkydan hem has gowy.
krişkası magnitlica, yüzünde indikatorcuk var. Doğruyum aysam yaman oğudan görünüyor ve öz bakasından has kımmat zada benzeýär bul. Ýöne gara plastik, gara glanit ol çyzylgan bolýar we onu bir sumkaňyza açar zat bilen oksaňyz, nu seras apça bolmalla yüzün çyzmajak bolsaňyz, bir tawarny bilen köprak wadat getirjek bolsaňyz seras aprak bolmaly. Krişkası gatyga waçylyk ýapylýar. Ani bu numar telefona satyp görýäs we näkile gaýtýar seras görülýär. Гончатый сел, му аудио берлектен принять. Naушникларда турам, это процесс чыгачык ýa-da ýa connect bolanyny siz düşünýär. Yani şu ikisem çatırlı, men buna uçtuğu baskap turup öçürüp durun prosto. Bäde ses diýsen owy. Ses gatyga ýaňky bilen deňeşdirmezde 2-3 baskanjak ýokarda. Şu wat iň ýokary. Iň ýokarky derejede goýdum sesini, iň gatysynda goýdum. Yaman gowy, hiç ilek bar dinamikler pışşyllanok, üýtgeç sesedenok. Baslar yerine olar kenem del, adam del. Dogrymaysam gaty gowuna uçmyklar. Enni ştaýda kagyljykda ýanky rejimleri öçürüp ýakyp bolýar diýip bellikler wady. Tak. Çep nauşnygy 3 sekund basap tursaň transparent mode ýanýar. Estilýär. Ýende çöňýän galyk. Okey, estilýär. Inneşdiren ok. Şoja gaşa sesem transparent mode ýakamyzda estilli. Diýsen gowy. Sebäbi meselem köp adam golaryň nauşygyny dakýa, köçede ýörep barýar. Aňyrdan maşin gelýär, ine da şu transparent mode ýakyp dur. Ýakyp dur we men öz gurulýan zadymam özüm eşitýän. Şonu öçürsek, ola hem eşitilenok öz gurulýan zatdan özüňe. Köp adam men nauşygyny dakýa, köçede ýörep barýar, ýollaryň eşek bolýar danym. Indi bir adam pakyryň ünse gidip bilýär. Gelýän maşinler zatlar eşitenok. Olum janyňyza bir zeper ýetirmäne sebäp bolýar. Şoň üçin transparent mode bir Apple kompaniyasy tarapyndan moda ýerdildi, onuň öňün bady ol, ýöne şolar bir pro modellerine nauşniklaryny mod etdiler onu, beýlek prezentatorlaryny alyp öňürüp başladylar. Dogrymaysam gaty gowy işleýişine de hiç ýylsez ýok. Gaty gowy. Nauşniklaryň doly karakteristikasy, ýa-da şutaýdan çykar, pauza goýup öwrenip bilersiňiz, näçe sagada gitýär we goşmaça beýle karakteristikalarnyň hemmesi çykar, seredip bilersiňiz arkaýyn. Biz bolsa dowam etýär. Bilen tende bak laletin hakanly